yaraşmaz. Hoş təmirli bew oglunyň naştetin sığır yatagyna kılmak yaraşmaz. Goşun terin zamyn il teri iştetin padyman ogluna bilmek yaraşmaz. Eger habar alsan gepin teýinden, dinlesen diýen zanym öýünden, arifler ýanyna dünýä feýinden awaralyk eýläp bilmek yaraşmaz. Ýagyşdan yaman iş çyksa bolargen, akly, görki Allah gaýrmamışdyň, towşan derýa bolmaz. Şort we harşen humsun ülkezini dolmak yaraşmaz. Her sözüm birdirdir gadryny bileni. Dua etmek dilalettir öleni. Uçarda, gasarda, garga guluny 700 ýaşaman ölmek yaraşmaz. Her kimin ne mukdar bolsa ahlasy. Ol mukdar açykdyr hakyň dergähi. Bir ýerde zam bolsa çakan derýady gümgümüň regine dolmak yaraşmaz. Her kime el vermezdir qaltany, aşwarka dostkadan. At bar yol tany, urumyň tagtyna kebeş sultany, käbe mescidine galmak yaraşmaz. Magtym buly. Köýde bagrym ot bolup, dünýä gelen gidejekdir mat bolup, özün bilmey oýun edip şat bolup, ýazgany ýerinde gülmek yaraşmaz.